Eý musulman doganlar! Bir gün näni Pygamberjan aleýhissalatu wessalam Beýtullah şerifiň döwregine geldi tawaf etmäne, aýlanmana. Kafirler hemme jigidäni daşyna alyşdylar. Entellezî jealtel âlihete ilâhe wâhida. Entellezî tekûlu keza we keza. Sen Muhammedmi şu biziň hudaýlarymyzy däni towhin etýäň? Sen Muhammedmi biziň botlarymyzy däni agaç diýip, daş diýip nisbet berýäň? Senmi hemme hudaýlary bir hudaý diýýäň? Pygamberimiz diýipdir, Naam, enellezî akulu zâlik. Hawa diýipdir, men aýdýan şu gürrüňi diýipdir. Şonda Ukbe diýen betbagt adam Fawada'a thawbahu fi unuqihi fahanakahu hankan şediden. Geldi-däni bir parça bilen Pygamberimiziň bokurdagyndan tutdy-da parçany iki tarapyndan gysmana sykmana durdy diýýär. Pygamberjan aleýhissalatu wessalam hopugyp, Pygamberjan aleýhissalatu wessalam demi gelmän, hatda ýere ýykyldy, adamlar gygyryşdylar, fazannu ennehu maktul, Muhammet öldi diýdiler. Aý muňa jan galmady bu adamda diýdiler. Şonda Hazreti Abu Bekr Siddik ýetişip baryp Pygamberjanyň iki çigininden tutup galdyryp, Ataktuluna rajulan ay yekule Rabbiyallah. Näme Hudaýym, Rabbym Allah diýeni öldürjek bolýaňyzmy siz diýip ellerinden alyp gaýdýardy. Ýani ne kynçylyklar bilen, ne, ne zähmetler bilen näni butperestliğini aradan aýyrýar. Bir gün näni Beýtullaň ýanyna gelip namaz okymana gelende Ebu Jehl ibn Hişam, Şeýbe, Utbe, Ukba, Umeýýe, zaňňar adamlar, güjükler däni üýşüp oturanmyşdykla Beýtullaň kölegesinde. Pygamberjan namaz okypdyr. Öňünde but goýmanjyk Beýtulla bakyp namaz okypdyr. Betbagtlar aýdypdyrlar, Şu günde gelip millete däni ýaman zat öwretýär şul adam. Eý, oturanlar diýipdir, haýsy biriňiz aşgal harabadan ýatan ýerden däni düýäň içegesini getirip şul adamyň üstüne guýup bilse jaýzasy bar diýipdir. Ebu Jehl betbagt şeý diýipdir. Bir zaňňaryň birisi turdy gitdi diýýär, bir düýäň içegesini getirdi-de, Pygamberjan ikilenji rekediniň seždesinde ýatydy, Subhana Rabbiyal A'la diýip, Şondan getiripdi düýäň içegelerini peýgamberiň arkasyndan we boýnundan guýmana durdy diýýär. Hazreti Ibn Mesud aýdýar, men bir gullum, bir berdedim. Baý urunyp barjak boldum, arassajak boldum, emma arbabymdan gorkup barybilmedim. Fejaet Fatima bint Rasulillah feahazethu an zahri Pygamber janyň öz gyzy Bibi Fatyma däni ýörtük geldi-de dädesiniň üstünden Düýäň pohuny, düýäň aşgalyny syryp-suwuryp aýyrmana durdy diýip. Eý musulman doganlar! Ve yekuluna e inna letariku alihatina li şairin mecnun. Bedbahtlar aýtýanmyşdyklar, şu däli şahyryň kefi derekli biz botumyzy Hudaýymyzy aýyraýlym diýenmişdikler. Pygamberjan şu kynçylykly bilen aýyrdy. Pygamberjan şu zähmetler bilen näni ara gelip butlary aýyrdy. Pygamberjanyň sahabalary Hazreti Belal daşyň eteginde, şallygyň eteginde Hubel, Hubelli diýlende Ahad, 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 Ahad diýip nazly zejirler, şikenjeler gördi. Pygamberjanyň sahabasy Ale Ýasir Hazreti Sumeýýe, Hazreti Ammar şallaryň aşagynda ýatanda Pygamberimiz deňelerinden geçirende, Sabran ýa ale Ýasir, sabran ýa ale Ýasir, fe inne mew'adukumul jenne. Sabr ediň eý ale Ýasir, barjak ýeriňiz jennetdir diýip, Hazreti Sumeýýäniň däli aşagyndan bir naýza bilen sokup şol ady şehit etdiler. Hazreti Ýasir şol ady şehit etdiler. Nagadar sahabalar şekence gördi, şu butperestliğini aradan aýyrmak üçin. Şu kynçylyk, şu zähmetler bilen aýyrandan soňra, eý musulman dogan, men senden soraýan. Ne jüret bilen Ne jüret bilen näni bir musulman Hudaýa pygambere imany bar, kyýamata imany bar. Bir 5 dakyka oýun oýnajak diýip, bir 5 dakyka bazy etjek diýip, bir buta däni maňlaýyny ýerde goýmaly. Hala hak fazaýy mejazy bolsun, hala hakyky bolsun. Baba şolaň yzynda barnamadan haly däki. Tamam ulamalar şu bazy şu PUBG diýen bazysyny haram elam etdiler. O şu botunyň öwünde däli fezaýy mejazide ikeplenmek fezaýy hakykyda ikeplenmek bilen hukmy bir diýip durlar. Ýani şirk, ýani kufr hakyky, ýani bot sen hudaýyň diýmek. Bilýäňmi näme abaga baba bir 5 daýyga süýjüligiň. Şu mada çenli näme okaýan namazlaň şol bazyda hiç bolýa. Näme eden zikirleň näme Allah diýenleň La in eşrakte la yahbatanna amaluka we la tekunenne minel hasirin. Hudaý Teala Hazreti Muhammed Mustafaga näme diýýär? Hudaý Teala Pygamber jana näme diýýär? Eý Pygamber hamala Faradan bir mowga däni Allaha senem şirk getirseň tamamy emelleň batyldyr haý pygamber diýip hoşdar berýär pygamberine. Baba meni sen kim bolupdyr? Aý Allah geçer diýip goýbermäne. Şu şirk getirmek bilen tamamy emelimiz hiç bolmaly. Bir adam PUBG wazysyny oýnap, botuň öňünde ikeplense şirk bolýar. Innehu men ýüşrik billahi fakat harramallahu aleýhil jenne we me'wahun nar we ma liz-zalimine min ansar. Şu bazy bilen näni dünýeden geçasa, oýnasa, şol oýnuň içinde ölasa dogry jaýy jehennem, ebediýet jehennemde ýanmaly. Ýagny Hudaý Taala diýýär, maňa şirk getiren Allah şoňa jenneti haram edip, hemişelik dowzah jaýa aýlandyrjak diýýär. Baba Kurany Kerim. Innellezine kafaru lew enne lehum ma fil ardy jemi'a we mislehu ma'ahu liyeftadu bihi min azabi yevmil kıyame ma tukubbile minhum we lehum azabun elim. Kafir bolup geçdiň şu dünýeden Hudaý Taala diýýär şu küreýi hakiniň şo durşuny diýýär. Şonuň ýalyk ýene bir dünýäni däni iki barabar etde üýşürdi maňa getir. Tä men jähennemden seni nejat bereýin ýok bermerin diýýär. Mä tukubbile minhum. Kabul etmeýän diýýär. Iman bilen gelmeseň kabul etjek dä diýýär. Bu oýun seň imanyňy oýnap otyr. Seň imanyňy alyp otyr. Baba näme bazy, näme satyp otyň? Näme bilen çalşyp otyň eý musulman dogan? Adam Hemmämiz wezipemizi şu oýny oglanlaň arasyndan aýyrmak. Hemmämiz aýdyp diýip durmaly, şaýat nowjawan oglan bilmesin, Pygamber janyň çeken dertlerinden habary ýok bolsun, şaýat aý bir bazyda diýen bolsun, emma ene-atalaň wezipesi. Näme diýip oglanyň eline guşy beripdirsiň, gije saat ikä çenlin ýatýan däldir şuny oýnaýan oglan. Näme diýip ikä çenlin guşyň başynda goýýaň oglany? Baba dine, imana, namus bilen näme dik gezip ýa? Näme diýip bir kontrol etmeli däl. Hop beripdiris, oýnasyn diýýäs. Näme diýip bahalatda rahat goýmaly? Ulamalar hemmämiz wezipemiz aýdyp durmaly. Men gelaýamma, ol bir ahun, ol bir molla, ol bir geýim selleden ike. Şu türkmen sähraň içinde her bir ustat däni wagyz berse, wesile we tewessul moratda, her bir ulama däni ýa Rasulallah diýip Pygamber jany çagyryp däni, Pygamber jana çagyryp tewessül edip dursa, şolar müşrikdir, şolar butperestdir, şolar şirk bolýa, kufr bolýa diýip däni, ulamalar bidat edip ýören alam, ulamalar däni agzalalyga, milleti agzalalyga, belki dünýe boýunça gurşulyk gezip ýa, şol ahundan islegim şu näme diýip bir gezek däni PUBG mowrutda gürrüň bermäpdir. Näme diýip bir gezek Butperestiýe hagygy şerke mähz baba hagygy bota gelip ikeplenip oturan adama hiç zat diýmeli däl ýöne bir musulman ýa Rasulallah diýip çagyranyny müşrik diýip mohr basmaly sen eger butperestiden gorkýan bolsaň ýagny şuň üstünde gaty zähmet çekýän bolsaň näme diýip şundan habaryň ýok näme diýip millete bir gezek wagyz nesihat etmeýäň.